Assalamu alaykum, mehriban dostlar, dogallar. Elbette arkadağımızın sayesinde, arkadağlı şirdarımızın sayesinde her bir günümüz toylu güllere beslenýär. Elbette bu güne men Lewap welaýatynda mehmançylykda, ýagny täzeden can berilen Lewap toy mekanyna mehmançylykda we men size gysgaça abzoryny ýetirmek. Toy mekanyň özi ikinci katda yerleşir. Toy mekanyna ýetmek üçin ilk bilen bölüm şular ýaly panorama liftda almak. Soň bolsa biz faýatyna gelýär. Göni tagapçylygyňda bary we korpçylýanýar we dinjanlýanýar. Dinjanlýanýar. Bu olsa görüşüňiz ýaly toy mekanyň içi. Jemi 700 adamdan ibarat we haly dizayn tarapyndan size ködürlenýär. İçinin lüstralary, haly dizaynın lüstralary. İçinin her bir nokot, bölük, çintgäp işläni bu täze bir eter diýsen bolýar. Umuman men size bir sorawa. Muň üçin toy nähili bolarka? Toyun çıralaryny özüňiz görýäňiz. Iň bir professional çyraçylar siziň hyzmatyňyzda bolar. Indi bolsa men size ikinji gatyny görkezjek. Umuman aýdanda toy mekanyň taýsy tagamy, taýsy hyzmaty, taýsy araççylygy, taýsy dizaýny bilen has tapaplanýar. Lewap toy mekanyksy. Ýagny ýaşlar toya girmänkäler surata düşýärler, ýadygarlyk video düşýärler. Ýa-da aýtsak, fotozona. Haly dizayn ýaly oýnaşyl oglan. Taňa bir kiçikrek sora bar. Näçe wagt etdiň? 3 ayda induktor. Gönç tayını. 3 ayda
Benim abim. 3 ayda onna sen onna 3 aylap öýede baran nerede ha? İçine näme stilliyle buna? İçinin o. Modern ile şu stile. Aa. Şu Türkmenistan'da hem köp kal klasik gidiyordu. Modern şu stile hiç uğradık. Esasy bilýärmi? Aýdynçylara gerekli akustika bolup durýar. Ondan soň näme? İçinin tagamy olar iýem zdania gurulandan soň o zatlary organizasiýa etmeler. Ýöne adam birlenji piçitlerini gün girenni içinin gözelligi, dizayny, gün içine girenden hayran kaldırýar. İçinin çıralary gowgurnalypdyr, akustika gowy, tagamlaryny ýaňy gördük. Olaram tagamly, arasy sen adyny göni getirip berýärler, hyzmatamy ýen başgaça, umumyň başga näme gerek adama. Şoň üçin Şunun stilini götüp koyalım. Bizim dizaynımız ilk ödülü. Interior design gidiyor. elbette biz dünýäniň iň bir asuda, iň bir parahat ýurdunda ýaşaýar. Nädip hormatly arkadagy ferdarymyza alkyş aýtjak gäle. Bu hemme welaýatda şolar ýaly owodun toý mekanlar bar. Bulam Leva welaýatyna täzeden bir şugly taşşak toý mekan.